Salam meni hormatly adamlar. Garaşlar wagty bir tarap yurdumuzdaky täzelikler kimim habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Gepleşmeden başında hormatly prezidentimizin golçaka resminamaty bilen tanışýas. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Milli Geňeşiň Meclisi tarapyndan kabul edilen we Milli Geňeşiň Halk Maslahaty tarapyndan maqullanan Türkmenistanyň administrativ hukuk bozulmalary hakynda kodeksine goşmaçylar we üýtgetmeler girmek hakynda, Türkmenistanyň Raýat iş ýürediş kodeksine üýtgetmeler we goşmaçylar girmek hakynda, Türkmenistanyň Jinaýat iş ýürediş kodeksine goşmaçylar we üýtgetmeler girmek hakynda, ýol hereketiniň howpsuzlygy hakynda, Türkmenistanyň kanunyna goşmaçylar girmek hakynda, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryna üýtgetmeler we goşmaça girmek hakynda, gumruk gullugy hakynda Türkmenistanyň kanunyna üýtgetme girmek hakynda, ösümlikleriň karensiýeti hakynda Türkmenistanyň kanunyna üýtgetmeler we goşmaçalar girmek hakynda kanunlar golçakdy. Kanunlar mitbugatda dowlugyna çap ediler. Indi bolsa hormatly prezidentimizin garaşda hemişelik bir tarap Türkmenistanyň halkyna iýeren gutlugy bilen tanışýas. Ediz halkym, hormatly uruş veteranlary, sizi 1941-1945 ýyllaryň beýik watançylyk uruşyna gazanlan ýeňşiň 77 ýyllygy bilen tüýsürekden gutlaýan. Ýeňi şuna adamlaryň parahatçylyk söýjülük, dostluk, raýdaşlyk baradaky garaşlaryny hasam rowaşlandyrýan, nesillerde watan söýjülügiň we insanperwerligiň belent duýgularyny dawralandyrýan senedir. Şoňa görä halkyň arkadagyny zamanasy ýylyna ýeňi şunny watan söýjüligi we gaýdusuzlygy terbiýeleýän medeni jemgyýetçilik çäreler beýik işlere ruhlandyrýan aýdym saly dawralary bilen garşylaýas. Garaşda hemişelik bir tarap Türkmenistan döwletimiziň paýtagty Aşgabat şäherindäki halk hakydasy ýadygärlikler toplumyny ähli şäherdir owalarymyzdaky ýadygärliklerde dogunlukly halklar bilen birlikde uruşyň agyr synaklaryny bertlik bilen baştan geçiren halkymyzyň merdana wekillerini hormat sarpa bilen ýatlaýas. Sergidir maslahatlary geçirip tolgunlarjy duşuklary, gyzykly hemem täsirli söhbetdeşlikleri guraýas. Ýaş nesillerimizi watan söýjülük, insanperwerlik, zähmet söýerlik, maksady okullyk, belent ahlaklyk ruhuny terbiýelemek babatda parasatly wesiýetleri, öwt ünnegleri bilen münasip goşunt goşýan uruş veteranlary, agraz hemem salihatly, parasatly hemem mährem ýaşullarymyzy, kümüş saçly enelerimize gymmat bahaly ýadygärlikler, sowgatlaryny goşulmak dawrasyny geçirýär. Mehriban watanaşlar, 1941-1945 ýyllar adamlar taryhynyň iň pajigaly, hemem hasratly döwri bolup, faşizmiň baswalçylykly, talaňçylykly, adalatsız we rekimsiz siýasatynyň netijesinde millionlarça insanlar bu nägehan uruşyň pidasy boldy. Ýürek bagry eredeji bu gowgaly döwürde maşgalalar atalardan we enelerden, ogullardan we gyzlardan, dogonlardan we uýurlardan aýryldy. Şäherdir owalary yer bilen ýeksan edilip, parahat durmuşy, dünýä ykdysadyýatyna, ilmleň we bilimleň, medeniýetleň we sunugotlaň ösüşine uly zarba uruldy. Dogunluk halklar bilen birlikde Türkmen halky hem bu ýowuz sütüme garşy gaýdusuz görüş alyp bardy. Merdana watanaşlarymyz geljeki nesilleň parahat we asuda durmuşda ýaşamagynyň hatirasyna, söwüş meýdanlaryna, edermenligiň, batyrlygyň we gaýdusuzlygyň belent nusgasyny görkezip, gahrman adyna münasip bolular. Ordenlerdir, medallary bilen sylagylandylar. Ören elhenç uruş ýyllaryna Türkmenistanly zähmetkeşler, zenanlar, gojalar, çağlar, ýeňşe ulan anam durmuşy watana çäksiz söýgüler bilen tutan ýerli we gaýratly zähmet çekip, beýik ýeňşiň gazanylmagyna münasip goşuntlaryny goşdular. Türkmenistanyň gelin gyýdlary gorunmak gaznasyna köp mukdarda gymmatly şaý seplerini tapşyryp, müň ýyllyklardan gözbaş alyp gaýdýan zähmet söýerlik hemem hoş niýetlik, watan söýjülük we insanperwerlik arasy ahlaklyk, kimin mukaddes ýüreliglerimizi dawralandyrdylar. Ýyllaň we nesilleň baglanşygyny hasam ýokurlandyrmak maksady bilen dünýäniň ähli halklarynyň häzirki we geljekki nesilleriniň parahat hemem bagly geljek üçin şirin janlaryny gurban eden Türkmenistanyň gahrmanlarymyzyň atlary hatyry kitabyny ot ýalynly söwüş ýollaryny geçip öýlerine ýeňiş bilen gaýdyp gelen gaýdusuz watanaşlarymyzyň atlary bolsa Şöhrat kitabyna ebedileşdirildi.
Merdana ata-babalarımızın gahrmançılığı, mukaddes vatanımıza, halkımıza ve tutuş adamzada ak yürekten gulluk etmen nusxoluk mektebidir. Şoňa görä de gazaply uruş ýyllarynyň guzaplary, jebir jepalary, yetiren ziyany bu döwrüň taryhynyň gahrmançylykly sahypalary hiç wagt unudulmaz. 1941-nji 1945-nji ýyllaryň alym merdimli söwüşlerini, edermenliň we gaýdusuluň, baky hormatyň hemem ebedi şöhratyň beýik nusxasyny ödüreden gahrmanlarymyz kalbymyzda baky ýaşar. Hormatly uruş veteranlary, ediz halkymyzyň gojur gaýraty, dörejlikli we tutanýerli zähmeti, aýratynam ýaşly nesillerimiziň watan söýjülük, insanperwerlik, lewzi halallyk, hakynaky, pehim parasatly öwüt ünnegleri, wagz nesihatlary, baý durmuş ýollary agdyberligimiziň we jewitligimiziň berk binýadydyr. Hormatly veteranlarymyzyň bütün durkun bilen watanymyzyň mukaddesliklerine uymak, agdyberligimiziň, jewitligimiziň, awry mertebemiziň synmazlygyny gorap saklamak, insan mertebesini belent tutmak, ak yürekli, lewzi halal, zähmet söýer, belent ahlakly bolmak, manyly ömür sürmek baradaky öwüt ünneglerini, hemem nesihatlaryna eýerip, berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynşy döwrüne ediz watanymyz mähriban halkymyz üçin okumak, öwrenmek, döretmek, gurmak, ýurdumyzyň dünýä dolan şan şöhratyny hasam belende galdyrmak biziň mukaddes borjymyzdyr. Mähriban halkym, hormatly uruş veteranlary, size 1941-nji 1945-nji ýyllaryň beýik watançylyk uruşyna gazanlanan ýeňiş bayramy münasibetli ýene bergedek tüýsürekden otlaýan, size berk jan saglyk, uzak ömür, bagtyar we awadan durmuş hemem rowaşlyklary arzu edýän Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adynan kimim hut öz adynan Şwýtsariýa Konfederatsiýasynyň prezidenti Ignacio Cassis we ýurdun ähli halkyna Türkmenistan bilen Şwýtsariýa Konfederatsiýasynyň arasyna diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllyk münasibetli mähirli gutluklaryny we eň gowy ardyglaryny iýerdi. Döwlet başlanymyz hatyna biziň döwletlerimiziň arasyndaky gatnaşyklaryň birek-bire hormat goýmagy, deň hukuklygy hemem özara anaşmagy esaslanýanyny belläp, Türkmenistanyň iki taraplyň gatnaşyklaryň geňeldirmegine gyzyklanma bildirýändigini, ýurtlarymyzyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň geljekde bilelikdäki tagallalarymyz arkaly halklarymyzyň bähidine mundan beýlegim ösdüriljekdigini anamelerdi. Şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp döwlet başlanymyz prezident Ignacio Cassis tüýsürekden berk jantalyk, bagtyarlyk we awadançylyk Şwýtsariýa Konfederatsiýasynyň halkyna bolsa öňügidişlik hemem rowaşlyk arzu etdi. Häzir bolsa hormatly prezidentimiziň adyna gelen gutluklary bilen taşydýas ilkinji taşdyrjy gutlugymyzda şeýle dilýär. Onuň alkedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow. Hormatly Serdar Gurbanoğluýew, beýik watançylyk uruşyny gazanlanan ýeňşiň 77 ýyllygy münasibetli mähirli gutluklarymy kabul ediň. Bu mukaddes gün dünýäni faşizmden halat eden halklarymyzyň deňsiz taýsyz gahrmançylygynyň, hakyky edermenliginiň we batyrlygynyň nişan hökmüne taryhy hemişelik ýazyldy. Oğlunun hemem özara kömek bermeň şöhratly däpleriniň Gazagystan bilen Türkmenistanyň arasyndaky dostlugyň, hoşnýetli goňşuçylygyň we strategik hyzmatdaşlygyň mundan beýlegem ygtybarly esasy bolup galjakdygyny ananýan Türkmenistanyň ähli veteranlaryna hemem tyýrly zähmet çeken adamlaryna tüýsürekden minnetdarlyk sözlerimi ýollaýan hormatlamak bilen Kasym Jomart Tokaýew, Gazagystan Respublikasynyň prezidenti. Bu utluda şeýle diýilýär. Onuň alkedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow, hormatly Serdar Gurbanoğluýew, size we dogonluk türkmen halkyny faşizmiň üstünden gazanlanan beýik ýeňşiň 77 ýyllyk münasibetli mähirli gutlaýan bu nurana bayram adamzadyň taryhyna eň ýowuz uruşda ýeňen halklarymyzyň baky edermenliginiň we durnuklugynyň, raýdaşlygynyň nişany bolup galar. Biz gan döküşükli söwüşlerde parahatçylygy, hemem azatlygy, deňsiz taýsyz edermenlik görkezip, ynamly goran, tyýly ihlasly zähmet çeken adamlaryň hakydasynyň öňünde hemişe baş egers. Olaň öçmejek gahrmançylygy halklarymyzyň hakydasyna hemişelik galar. Biziň bilelikdäki tagallalarymyz arkaly özbek türkmen strategik hyzmatdaşlygyny täze derejä çykaryp, hemem gatnaşyklarymyzy dostluk, hoşnýetli goňşuçylyk we özara düşünmek ruhuny hasam berkidip biljekdigimizi ananýan. Pursatdan peýdalanyp size berkjan saglyk, maşgala bagtyarlygyny
ýaşagyny hemem jogapkärli işleriňizde uly üstünlikleri Türkmenistanyň doganlyk halkyna bolsa parahatçylyk we rowaçlyk arzuw edýän tüýsürekden hormatlamak bilen Şawkat Mirziýoýew Özbegistan Respublikasynyň prezidenti. Boğultuda şeýle diýilýär, onuň Al-Hadraty Türkmenistanyň prezidenti Janab Serdar Berdimuhammedow hormatly Serdar Gurbanyň sizi we ähli türkmen halkyny beýik ýeňiş güni bilen tüýsürekden utlaýan, biz ýeňiş günini bayram edip watanymyzy duşmanyň goran we faşizmden üstün çykan ata-babalarymyzyň, uruş veteranlarymyzyň hemem tyle zähmet çeken adamlarymyzyň deňsiz taýsız gahrymançylygyny we gaýdusuz hereketlerini şöhratlandyrýas. Olaň edermenligi hemem watançylygy biz üçin ata watana halal gulluk etmeň nusxasy bolmagyna galýa. Parahatçylygy we hoşniyetli gowşuşlygy bilen sarpa goýan Gyrgyz Respublikasy bilen Türkmenistan arasyndaky strategik hyzmatdaşlygyň iki ýurdun halklaryň bähine doganlyk ruhyna mundan belägem ösüriljekdigine inanýan. Pursatdan peýdalanyp size hormatly Serdar Gurbanyň berk jan saglyk we döwlet işiňizde üstünlikleri doganlyk türkmen halkyny bolsa parahatçylyk, rowaçlyk hemem awadançylyk arzuw edýän hormatly muk bilen Sadyr Japarow Gyrgyz Respublikasynyň prezidenti. Boğultuda şeýle sözler bar. Onuň Al-Hadraty Türkmenistanyň prezidenti Janab Serdar Berdimuhammedow hormatly Serdar Gurbanyň beýik ýeňişiň 77 ýyllygynyň bayram edilmegi münasibetli mähirli gutlaklarymy kabul ediň. Ýowuz uruş ýyllaryna ýurtlarymyzyň halklary söwüş meýdanlaryna we tyýly egine berip, bu ýeňişi gazanmak ugruna uly ihlat etdiler. Parahatçylyk, erkinlik we geljekki nesilleň bagtyarly ugruna ata-babalarymyzyň görkezden şöhratly edermenligi baradaky röwşün hakyda ýüreklerde hemişelik saklanyp galar. Biziň döwletlerimiziň arasyndaky dostluk we hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň taraplaryň umumy bähitleri ugruna giňeldilmegi arkaly munun beýlegim netijeli ösüriljekdigine inanýan. Size hormatly Serdar Gurbanyň berk jan saglyk hemem jogapkärli döwlet işleriňizde hemişe üstünlikleri doganlyk Türkmenistanyň ähli halkyna bolsa parahatçylyk, durnuklyk, awadançylyk we mundan beýlegem rowaçlyk arzuw edýän. Hormatlamak bilen Emomali Rahmon Täjikistan Respublikasynyň prezidenti. Boğultuda şeýle diýilýär, onuň Al-Hadraty Türkmenistanyň prezidenti Janab Serdar Berdimuhammedow hormatly Serdar Gurbanyň sizi we doganlyk Türkmenistanyň ähli halkyny beýik watançylyk uruşyna gazanlan ýeňişiň 77 ýyllygy bilen mähirli gutlaýan. 9 may gan döküşikli hemem weýrançylykly uruşyň ýowuz ýyllarynyň awry bilen geçip, deňsiz taýsız edermenligi we gahrymançylygy, durnuklygy hemem gaýdusuzlygy bilen adamzady faşizmiň erkençliklerinden halas eden biziň halklarymyzyň şöhratly taryhyna ählimiz üçin aýratyn orny ýeleýän gymmatly bayramçylykdyr. Beýik ýeňiş baradaky hakyda ýüreklerimizde baky galar. Uzak uruş ýyllaryna agyr synaglar döwrüne halklarymyzyň görkezden dostluk hemem özara golluk bermek ýaly asly däpleriniň Azerbaýjan Respublikasy bilen Türkmenistanyň arasyndaky gatnaşyklary puhtalandyrmak üçin mundan beýlegem puhta esas bolup hyzmat etjekdigine inanýan. Şu bayram gününe size hormatly Serdar Gurbanyň ähli uruş veteranlaryna hemem tyýly zähmet çekenlere Türkmenistanyň doganlyk halkyna bagtyarlyk we awadançylyk arzuw edýän hormatly muk bilen Ilham Aliýew Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti. Boğultuda şeýle diýilýär, onuň Al-Hadraty Türkmenistanyň prezidenti Janab Serdar Berdimuhammedow hormatly Serdar Gurbanyň sizi beýik ýeňişiň 77 ýyllygy bilen tüýsürekden utlaýan, bu nurany güni biz adalatlyň maksatlarynyň özara hormat goýmagyň hemem deň hukukly hyzmatdaşlygyň dawralanmagy ugruna söwüşenliň we wepat bolanlyň ählisini gynanç hemem şatlyk göz ýaşlary bilen ýatlaýar. Biziň diňe tagylarlarymyzy birleşdirmek arkaly dünýä möçörnäki hökümlere üstünlikli garşy durup biljekdigimizi hemem häzirki döwrüň dartgynlyklarynyň parahatçylykly ýollar arkaly çözgüdini tapyp biljekdigimizi putunanýan. Belarus Respublikasy bilen Türkmenistanyň arasyndaky dostluk we ynançmak ýörelgilerini esaslanan netijeli gatnaşyklaryň mundan beýlegem ösüriljekdigine umyt edýän. Size hormatly Serdar Gurbanyň berk jan saglyk, bagtyarlyk we ýagşylyk türkmen halkyna bolsa parahatçylyk hemem rowaçlyk arzuw edýän hormatly muk bilen Aleksandr Lukashenko Belarus Respublikasynyň prezidenti.
Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň adyna ýurdumynyň ähli künjekleriniň we daşar döwletleriniň 1941-nji 1945-nji ýyllaryň beýik watançylyk urşuna gazanlan ýeşiň 77 ýyllyk münasibetli köp sanly gutluk hatlary hem telegrammalar gelip gowşýar. Döwlet we jemgyýetçilik işgärleri ministrlikleriniň hem puduklaryň dolanyş edaralarynyň ýolbaşçylary öz hatlaryny Türkmenistanly eskerlen söwüş meýdanyny beýleki halklar bilen bilelikde edermenlik we gahrmançylyk görkezýänlikler nıqtayalar. Olun şuunki we geljekki netillen azatlygy hem bagtyar durmuşy uğruna görkezen beýik edermenlikler baradaky hatira biziň ýüreklerimizde baqy ýaşar. Hatlary iberenler döwlet başdanymyzy ajaýyp bayram bilen tüý sürekden utlap berk jan saglyk uzak ömür aty watanymyzyň munun beýlegim ruwaşlygynyň halkymyzyň bagtyarlygynyň bäkidine alyp barýan işlerine uly üstünlikleri arzu edýärler. Hormatly prezidentimizi ýeňi şuny münasibetli Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow we Milli Geňeşiň Mejlisiniň başlygy Mämmedow gutladylar. Döwlet başdanymyzy Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasarlary Abdurrahmanow, Qılıjov, Mämmedow, Meredow, Muhammedow, Urazgeliýew, Purçekow, Toýliýew, şeýle-de Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulawa Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktory Şakyf Mäherli gutlawlaryny iýerdiler. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň jogapkary işgärleri iň gowy arzuwlaryny ýolladylar. Döwlet başdanymyzy ýeňi şuny bilen ýurdumyzyň ýaşaýjylarynyň adyndan Ahal welaýatynyň häkimi Gurbanow, Balkan welaýatynyň häkimi Ataxaliýew, Daşy welaýatynyň häkimi Nazarmuradow, Lewap welaýatynyň häkimi Amangeliýew, Mary welaýatynyň häkimi Annaberdiýew, Aşgabat şäheriniň häkimi Gannymow gutladylar. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň harby hukuk goraýjy edaralarynyň ýolbaşçylary tüý sürekden gutlawlaryny iýerdiler. Döwlet başdanymyzy Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň saýlawlary we salatçyklary geçirmek boýunça Merkezi Toparyň başlygy, Demokratik Partiýanyň başlygy, Senagatçylar we Telekaçylar Partiýasynyň Merkezi Geňeşiniň başlygy, Agrar Partiýanyň Merkezi Geňeşiniň başlygy, Kerdeşler Arkalaşyklaryň Milli Merkeziniň başlygy, Dinanlar Birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň başlygy, Magtumlar Ýaşlar Guramasynyň Merkezi Geňeşiniň başlygy, Dünýä Türkmenläriniň Insanperwer Birleşiginiň prezidentiniň ornwasary Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky howannarlygy meteç çağılary himayet bermek boýunça Hayır Sahavat gaznasynyň ýerine ýetirji direktory, Parahaçylyk gaznasynyň müdiriýetiniň başlygy we köp sanly beýlekler gutluk hatlaryny ýolladylar. Garaşsyz, baky bir tarap Türkmenistan döwletimizi hormatly prezidentimiz arka dagly serdarymyzyň parasatly ýolbaşlygyny alyp barýan işler berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne münasip ýörügleri bilen üstünlikleri başlanýar. Bu şeýledeni hepden dowamly wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 3-nji maýda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň oba hojalyk toplumyna gözegçilik edýän ornwasarynyň welaýatly häkimläriniň gatnaşmagyna sany ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. Maslahatyň dowamyny oba hojalyk toplumynyň hekimim welaýatlarda alyp barýan işler bilen baglanşykly meselelere garaldy. Iş maslahatyna gatnaşyjylar gün tertibindäki meseleleri boýunça hasabat berdiler. Hormatly prezidentimiz halkymyzyň rızkyl bereketi hasaplanýan bugdoýyň ýokary hasylyny ösürip ýetişdirmek üçin agekleri ide etmek maksady bilen bugdoýy mineral dökünleri bilen imitlendirmek we ösüş suwuny tutmak, oň ziýan keşleriniň öňüne almak boýunça işleň agrotehnik kadalara laýyk geçirilmegini munun beýlegim öpçün etmegiň zerurdygyny nykdady. Hormatly prezidentimiz oba hojalygynyň iň jogapkärli mögsümleriniň biri bolan galla urugyna da taýýarlyk görüp başlamagyň wagtynyň gelendigini belledi. We şunuň bilen baglykda mögsümde ulanyljak kuwatly kombaýnlary, galla daşaýjy awtologlary, beýleki zerur enjamlary kimim hasyly kabul ediş bölümlerini mögsüme taýýarlamak barada degişli görkezmeler berdi. Gowuçy ekişini ýokary hili geçirmek hem agrotehnika möhletde tamamlamak üçin owa hojalyk tehnikalaryny we gurallaryny dowly güýjünde işletmek, paýta öndürjileri zerur bolan ýokary hili gowuçy tohumlary bilen öpçün etmek, gögürş alynan gowuçy meýdanlaryna hatarara bejeresini geçirmek işleriniň alyp baryşyny ýygdarly gözegçilikde saklamak möhümdigi bellenildi. Gowuçanyň ziýankeşlerine garşy görülýän çäreler talab laýyk alyp barylanmalar. Döwlet başdanymyzy ýazlyk ýer almanyň we soğunyň bereketli hasylyny kemale getirmek üçin bu ekinleri ide etmek, şeýle-de beýleki gök bagçy ekinlerini ekmek işleriniň agrotehnika kadalary laýyk geçirilmegini ýygdarly gözegçilikde saklamak tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz pile öndürmek mögsüminiň dowam edýändigi bilen baglykda welaýatda ýüpek gurçagyna ide etmek işleriniň depkini güýçlendirmek zerurdygyny aýdyp, bu babata degişli tapşyryklary berdi. Hormatly prezidentimiz owa milli maksatnamasyna şeýle-de ýurdumyzy 2019
2025-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmeň maksatnamasyna laýyklykda vilayetlerde önümçülük medeni durmuş maksatly desgalan ýaşaş jaýlarynyň ýoluň hemem suw lagmarasylyjy desgalan gurulşynyň haýal depkine alınıp berilýanyna önsü çekdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow vilayetlerde meçidi we onuň ýanyna sadaka berilýän jaý gurmagyň sogawy işleň birdigini tamak bilen degişli teklipleri maqullady. Hemem halkyň islegine görä bu wagtda degişli işler geçirmek tapşyrdy. İş maslahatyna oňa gatnaşylar gahrman arkadamyz Gurbangul Berdimuhammedowyň ömrümiň manysy atly täze kitabyny halkymyza sowgat bermek münasibetli hormatly prezidentimiz we mehriban arkadamyzy tüýsürekden utladylar. Hemem hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň we gahrman arkadamyzyň janynyň hemişe sag, ömrüniň uzak, iýli behwetli işleriniň munun we ilegim rowaj almagyny arzu etdiler. 3-nji maýda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow bilen Eýran Islam Respublikasynyň prezidenti Said Ibrahim Raisiniň arasynda telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. Söhbetdeşler iki tarap bilen hyzmatdaşyň iler tutulýan ugurlaryny aralyp maslahatlaşmak üçin dören mümkinçiligi kanatlanma bildirdiler we berek Orada bayramy bilen utlap berk jan saglyk rowajlyk türkmen hemem Eýran halkyna parahatçylyk we awadançylyk arzu etdiler. 3-nji maýda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň we Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoganyň arasynda telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. Döwlet başdanlary mukaddes Orada bayramy münasibetli berek utlap hemem en gowy arzuwlaryny beýan edip, hoş niýetligi, sahawatligi we belent ruhy ahlak gymmatlyklaryny alamatlandyrýan bu nurana bayramy iki ýurdun we halklaryň arasyndaky dogunlyk gatnaşyklaryny ösdürmegine hemem kulli musulman ümmetina dostlugyň özara gollaw bermek we raýdaşlygyň putulandyrmagyna munun eýlegim ýardym etjekdigine tüýsürekden anam bildirdiler. 4-nji maýda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Ýewropa Birleşiginiň Merkezi Aziýa boýunça ýürütme wekili hanym Terih Hakalan kabul etdi. Mehman wagt tapyp kabul eden üçin hoşallyk bildirip, döwlet başdanymyzy Ýewropa Birleşiginiň ýolbaşçylarynyň hoş niýetli arzuwlaryny ýetirdi we pursatdan peýdalanyp hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň prezidenti wezipetine girişmek bilen utlady. Duşuň dowamyny söhbetdeşler netijeli gatnaşyklaryň ýygyderli ösdürmegine uly gyzyklanma bildirýänliklerini bellediler. Taraplan gatnaşyklaryň täze netijeli gurullaryny hemem ugurlaryny gözlemegi, şeýle-de ony syýasy, ykdysady, insan-perwer we ekologiýa ugurlary boýunça ýygyderli ösdürmegi bolan gyzyklanmalar beýan edildi. Umum pikire görä medeni we insan-perwer gatnaşyklaryny içeňleşdirmek Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasyndaky hyzmatdaşlygy munun bilegim dowam etmek möhüm ugurlardyr. Bu gatnaşyklaryň özara düşünmek we uzak möhletliğin gyzyklanmalara laýyk gelýän esasda munun bilegim belelikde işlemek üçin möhüm bünyat bolup durýanyny bellenildi. 4-nji maýda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Gazagystan Respublikasynyň Türkmenistanyna täze bellenen adatdan daşary dowluk týärli elçisi Askar Tajibayew kabul etdi. Ulu döwlet başdanymyzy ananç hatyny gowşurdy. Diplomat wagt tapyp kabul edenligi üçin hoşallyk bildirip hormatly prezidentimiz netijeli türkmen gazak gatnaşyklaryny işleňleşdirmäge taýýardygyny tasdiklan Gazagstan Respublikasynyň prezidenti Kasym Jomart Tokayewiň mehirli salamyny ýetirdi. Hemem pursatdan peýdalanyp döwlet başdanymyzy iň ýokary döwlet wezipetindäki giňgermli işinde uly üstünlikleri tüýsürekden arzu etdi. Duşuň dowamyny döwlet başdanymyz hemem dowluk týärli wekil özleri hormat goýmak we gollamak ýöreligleri esasyna gurulýan hemem egirt uly kuwaty eýe bolan döwlet ara gatnaşyklaryň geljegi barada pikir alşdylar. Şeýle-de geçen ýyl Gazagstan Respublikasynyň prezidenti Kasym Jomart Tokayewiň ýurdumyza bolan döwlet sapary mahalyny we iki ýurdun liderleriniň Merkezi Aziýanyň döwlet başdanlarynyň 3-nji konsultasiýa duşuň çäklerini gadallanan alaşyklary ýerine ýetirmek bilen baglanşykly meseleleri garaldy. 5-nji maýda Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň belen serkerdaşy Serdar Berdimuhammedow döwlet howpsuzlyk kengesiniň meclisine geçirdi. Onu harby goragy edaralary tarapyndan şoýluň 4 aýyna ýerine ýetirilen işleň netijelerine garaldy. Hemem uluň işiniň ýakyn geljegi üçin iler tutulýan ugurlar kesitlenildi. Gün tertibine garaşsa döwletimizde howpsuzlygy we asudalygy öpçün etmek, harby goragy edaralaryň maddi enjamlaryň binýadyny munun beýlegim pugtulandyrmak hemem uluň işini hasym kemilleşdirmek bilen baglanşykly we käbir beýleki meseleler girdildi. Meclisi hasawatlar dinlenildi. Ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň belen serkerdaşy Türkmen döwletiniň diňe gorun şikayetine eýe bolan harby doktrinasynyň esas düzgünlerini taýyk ýerine ýetirmek wajypdygyny belledi. Hormatly prezidentimiz prokuratura idaralarynyň işleriniň döwletiň we jemgyýetiň durmuşynyň ekli ulgamlaryny kanuny öpçün etmäge gönükdirlendigini aýtdy. Söwda we daşary ykdysady aragatnaşyklary ministrligine korrupsiýa hemem paraxorluk bilen bagly ýol berilen jinayet işleri boýunça geçirilen deriňe ulan netijeleri barada da hasawat berildi. Ýakyn ahal welaýatynyň söwda bölümlerini, dukanlaryna geçirilen barlyk
teljirme işlerinin netijesinde ahlaslı dayxanlaň halal zähmetini dörep, halkymyzyň rızkyly hasaplanylýan aguny, ösümlik ýagyny açyk sowdadan gizläp, gymmat bahadan satyp baýamak isläni adamlaryň hyýanatçylykly etmişleriniň üstü açyldy. Ýurdumyzyň baş prokurorunyň çykyşyndan görnüşi ýaly jogapkärlik wezipeni eýelep, onuň hyýanatçylykly peýdalanýan adamlar bagyşlap bolmajak jinayet edipdirler. Olary kadiýetiň hökmü bilen azatlykdan mahrum edildiler. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow korrupsiýa, paraxorluğa garşy göreşmek boýunça döwlet siýasatiniň alnyp barlýanyny bellidi. Bu siýasat raýatlaryň hukuklaryny we azatlyklaryny, ýurdumyzyň howpsuzlygyny korrupsiýadan gelip çykýan howplardan gorumagy, şeýle-de döwlet edareleriniň wezipeli adamlarynyň netijeli işini öpüşün etmäge gönükdirilenler, ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň bele serkerdaşdy, hukuk goruj edareleriniň işlerini hasam döwrewap derejede guramak, bu edarelere dünýäniň öňde barjy tejribeleri esasynda hasam ösürmek üçin uzak möhletli meýilnameler kabul etmek zerur bolup durýanyny bellidi. Şunuň bilen baglyqda ýol başlygy edýän edarelerini ösürmek boýunça 2022-2028 ýyllar üçin 7 ýyllyk meýilnamelaryň taslamalarynyň gaýt hawatyň içine işlem taýýarlanmagyny öpçün etmek we olary bellenen tertipde tasdiklamak üçin hödürlemek tawşarly. Bu meýilnameler kabul edilenden soňra olarda göz öňüne tutulan wezipeler işleri kimim çäreleri berk gözüçlükde saklanyp üstünlükli durmuşa geçirilmeliler. Döwlet başlamagy garaşsyz hemiçelik beýtarap Türkmenistanyň beýtaraplyk ýöreliglerini igrarly bolmak bilen dünýäniň ýurtlary we halklary bilen dostluk hemem hoşnýetli goňşuçylyk gatnaşyklaryny amala aşyrýanyny bellidi. Şoňa görä şu maksatlary esaslanyp kabul edilen harby doktrina gorunç kiýasetine eýeder. Onuň talaplaryna laýyklykda harby hukuk goruj edareleriniň düzümi munnun beýlegim eýdigiderlik kämilleşdiriler. Ýurdumyzyň gorunmak ukyby hasam berkidiler diýip hormatly prezidentimiz nykdy. 6-njy maýda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow sany ulgamy arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisine geçirdi. Oň barşyna milli iqtisadiýatymyzyň puduklarynyň şu ýylyň 4 aýyna ýerine getirilen işleň jemlenildi. Hemem halkymyzyň awdançylygyny öpçün etmek bilen baglanşyk meseleleň birnäçesine garaldy. Döwlet başlarymyz mejlisiň gün tertibine geçip, ilki bilen Milli Geňişiň Mejlisiniň başlygy Mehmedowa söz berdi. Ol milli kanunçylygy kämilleşdirmek boýunça şu ýylyň başyndan beri ýerine getirilen işler barada maglumat berdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow maglumaty dinläp, hemem mejlise gatnaşlary ýüzlenip, hormatly arkadaşymyz Gurbanyňly Berdimuhammedowyň köp sanly jemgyýetçilik işlerini alyp barýanyny, haýır sahawat gatnaşyna ýol açlyk edýändigini, durluk kanunyň taýýarlanmagyna we kabul edilmegine gatnaşýanyny, welaýatlarda hemem Aşgabat şäherine iş taparlaryna bolýanyny aýdyp, hökümetiň mejlislerine we durly maslahatlara gatnaşmagy öz ornatary Babaýew tawşyranyny habar berdi. Soňra Milli Geňişiň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýew 2022-nji ýylyň ýanwar-aprel aýlarynda ýurdumyzyň halk howjuluk toplumynyň ähli puduklaryny okully ösürmek maksady bilen hukuk binýadyny kämilleşdirmek boýunça alyp barilen toplumlaryň işleri barada maglumat berdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow kanunçy garjylyk işiniň täze ýamda öňde goýulan wezipeler ösünlikli çözmegiň möhüm guruldygyny belläp, parlamentiň işiniň wajyp ugurlaryny öz çekdi. Şol iş bolsa jemgyýetde demokratik gymmatlyklary berkarar etmäge ýardam etmeliler. Soňra gün tertibindäki meseleler boýunça hasawatlar dinlenildi. Iqtisadiýatymyzyň ähli puduklaryny we sewitlerde durnukly ösüş öpçün edilýär. Ýylatyň ýaşaş durmuş derejesi ýokurlanýar. Hormatly prezidentimiz şu ýylyň geçen 4 aýyna alyp barilen işleň netijeleriniň garaşdy döwletimiziň bellenen maksatnamalaryna laýyklykda ötmegini dowam edýänini görkezýänini belledi. Ýurdumyzda şu döwürde jemgyýet çerki önümüňi ösüş depkini 6,12 köwütürüm derejede saklandy. Watanymyzyň ähli kunjoklerini köp sanly senagat we durmuş maksatly detxanlar guruldy. Hemem gurulmagy dowam edýär. Iqtisadiýatymyzy diversifikatsiýa ýoly bilen ösdürmegiň çäklerini biz importy çalşýan harytlary özümizde öndürmeň, eksporta iýerleýän önümlüň möçörlerini artdyrmaň, döwlet maksatnamalaryny üstünlikli durmuşa geçirýäs, sanly ulgamy geçmegi we ýurdumyzy senagat taýdan ösdürmek amal aşyrýas diýip döwlet başdanymyz aýtdy. Döwlet başdanymyzyň belleşýäli uly bayram beýik watançylyk urşuna gazanlan geňiş güni ýetip gelýär. 9-njy maýda jemgyýetçilik gurumlary tarapyndan halk hakydasy ýadygärlikler toplumyna gul goýular we urşdan gaýdyp gelmedik watandaşlarymyz hatyralanar. Şunuň bilen baglykda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow bu çäreleň döwletimiziň durmuşyny möhüm ähmiýetli syýasy wakadygyny we şoňa görä uluň ýokary derejede geçirilmeligini nykdy. Döwlet başlamy sany ulgamy ornaşdyrmak boýunça birnäçe kanunçylyk namalaryny kabul edilendigini, bu ugurda degişli düzümleň döredilendигini aýtdy. Şunuň bilen baglykda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow hökümetiň agzalaryna ministrler kabinetiniň indiki mejlisine gözegçilik edýän puduklaryny we tutuşy ýurdumyza sanlaşdyrmaň barşy barada hasawatlaryny taýýarlamak tawşyrdy. Soňra döwlet başlamy
prezidentimiz ýakyn wagtda okuwçylaryň tomusga dynjaş möhkeminiň raýatlaryň zähmet ruhsady döwrüniň başlanýanyny ösü çekdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň goňuny dynjalmagyny öpüşün etmek maksady bilen jogapkär adamlaryň ählisine awazy milli syýasatçylyk zowlugyny myhmanhanalary we dynjaş sagyldyş merkezlerini beýleki şipahanalary ähli vilayetlerdaky we Aşgabat şäherindäki çağlar dynjaş ýerlerini tertibe salmagy tapşyrdy. Şuňa baglanykda döwlet başlanymy dynjalmak üçin awazy şeýlede beýleki şipahanalary gelmegini Türkmenistanyň keselliň ýaýramana garşy görüşýän adatdan daşary toparyň tekliplerine laýyklykda ýol goýmak wajypdygyny ýetdi. Hormatly prezidentimiz 25-nji maýdan başlap ýurdumyzyň içinde howa gatnawlaryny açmak, ähli vilayet merkezlerinden Türkmenistan şäherine howa gatnawlaryny guramagyň zerurdygyny aýtdy we bu babatda anyk tapşyryklary berdi. Döwlet başlanymy ministrler kabinetiniň sany ulgamar kıly nowatdaky mejlisini jemläp, oňa gatnaşanlary berkjan saglygyny maşgul ewadançylygyny berkarar watanymyzyň gullap etme ugruna alyp barýan işlerine uly üstünlikleri arzu etdi. Hepdeniň dowamyna möhüm wakalar ýurdumyzyň ähli ugurlardaky ösüşlerini görkezdi. Ol gahrman arkadagymyzyň amal aşyran işlerine de aýdyň ýüze çykdy. 2-nji maýda gahrman arkadagymyz Gurbanoğlu Berdimuhammedow Orada bayramynyň giňden belenilýän güni agtyklary bilen Aşgabat Söwda we Dynjaş işgörlük merkezine geldi. Milli binagerligiň ajaýyp däplerini hemem dünýäniň şäher guruluş meýillerini özüne jemleýän bu merkeziň geçen ýyl şanly senäniň öňýanyna watanymyzyň mukaddes garaşdyrylygynyň 30 ýyllyk bayramy münasibeti ulanylmagy berilmegi halkymyzyň ýaşaş durmuş derejesiniň ýigdirli ýokurlanýanynyň döwletimiziň ykdysady kuwatynyň artýanynyň şol sany söwda we hyzmatlary ulgamy boýunça ösüşiň täze derejesine çykanlygynyň aýdyň suwtnamasy boldy. Mähriban arkadagymyz Gurbanoğlu Berdimuhammedow mukaddes Ramazan aýynyň tamamlanmagy bilen asly däwe urulan Orada bayramynyň hormatyny aglan edilen bayramçylyk gününde agtyklary bilen Söwda we Dynjaş merkeziniň dukanlaryna aýlanyp bu ýerde söwda etmek hemem çağlar bilen wagtyny gyzykly we peýdaly geçirmek dawaraly çäreler guramak üçin döredilen ýokary derejeli mümkinçilikler bilen taşdy. Soňky ýyllarda ak mermerli paýtatymyz tanalmaz derejede özgürdi. Munyň özi ýurdumyzy hemme tarap bilen ösürmek şäher ilaty we onuň myhmanlary üçin ýokary hili Dynjaş şertlerini öpüçün etmek meseleleriniň döwlet syýasatynyň möhüm ugruny öwürlenini aňladýar. Bu bolsa ýurdumyzda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň başçylygyny durmuş ugurly syýasatyň üstünlikli amal aşyrmagynyň hemem Türkmenistanyň amatly ýaşamagy, zähmet çekmegi we goňuny dynjalmagy, sport we dörejilik bilen meşgullanmagy, döwri we bilim almagy, söwda, saglyk goraşy berkitmek ulgamynyň hyzmatlarynyň peýdalanmagy üçin en gowy şertleri döretmegiň ajaýyp nusgasydyr. 4-nji maýda Türkmenistanyň Milli Gençlik Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň Türkmenistana iş tapary bilen gelen Ýewropa Birleşik Merkezi Aziýa boýunça ýürütme wekili Hanym Terih Hakala bilen geçiren duşuň barşyna parlamentary gatnaşyklar geňeltmeň geljeki ugurlary aralyp maslahatlaşyldy. Söhbetdeşler häzirki zaman şertlerine parlamentary hyzmatdaşlygyň netijeli gatnaşyklar ösürmek ýurtdan kimem halklaryň arasyna dostluk we özara düşünşmek gatnaşyklaryny putulandyrmagyň möhüm gurullaryň biri bolup hyzmat edýändigini belediler. Duşuň dowamyna hereket edýän hyzmatdaşlyk gurullarynyň hususan Ýewropa Birleşigi Türkmenistan bilelikdäki komitetiň çäklerini parlamentary gatnaşyklary işleňleşdirmäge özara gyzyklanma bildirildi. 5-nji maýda ýurdumyzyň Milli Gençlik Halk Maslahatynyň başlygy Türkmenistanyň hormatly Ýylýa Şulsy Gurbanoğlu Berdimuhammedow ýakynlaşyp gelýän tomus möhümine görülýän taýýarlyk işleri bilen ýerine tanışmak maksady bilen Balkan vilayatyna iş taparyny amal aşyrdy. Milli Gençlik Halk Maslahatynyň başlygy deňiz ýaky syýasatyna taparynyň çäklerini Hazaryň ekologiýa taýdan arasy kenaryna ýerleşen Awaza milli syýasatçylyk zowlugyna baryp gördi. Mähriban arkadagymyz elkilerin guruluşy tamamlaýjy tapgyrda alınıp berilýän kottejler toplumyna ýerine ýetirilýän işler guruluşyň hil derejesinde ulanylýan serişdelen aýry tynyklary bilen taşdy. Berkarar döwletiň täze ýamyň galkynşy döwrüne ýurdumyzda durmuş geçirilýän özgürtmeleň rowajlýanygy, umumyň häzirki döwrüň her bir pursatlarynyň rowajlyklary beslenýänligi nazara alınıp, bu toplumy rowaj diýip atmak baradaky teklip öňe sürildi. Hormatly arkadagymyz häzirki döwürde alınıp berilýän işler ýurdumyzyň rowaj gadamlaryny kypap gelýändigini belläp, bu toplumy rowaj diýip atlandyrmak baradaky teklibi maqullady. Soňra Mähriban arkadagymyz Türkmenistan şäheriniň Awaza etrawynyň häkimi bilen bilelikde amatly howa gurşawy bolan kenar ýakasynda alınıp berilýän işler bilen tanışdy. Şeýlede gahrman arkadagymyz Tomusga Dynjaş möhümine bu ýerde ullary we çağalar üçin döredilýän şertler bilen gyzyklandy.
Häzirki zaman deňiz şipahanasy öz çäklerini ýyl-ýyldan giňeldip, barha uly meşgurlukdan peýdalanýar. Awada milli täkaçylyk zolunyň amatly howa şertleri, hemem baýdy keldiş mümkinçiligi, täzeçiligi, öňdebarjy binagarlyk we inženýerçilik tehnika pikirlere tarap alynan ugur özüniň oňy netijesini berge. Soňra Gurban Berdimuhammedow adynaky howunarlygy meýetaş şagylary himayet bermek boýunça haýır sahawat gadnasyny esaslandyrjy. Gahryman arkadağımız Türkmenistan şäherine arkadağly serdarymyzyň gatnaşmagyna ýakynyna açylan köp ugurly hastaxana barıp gördü. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýurdumyzda çagylan sağlaşyk ötüşini ýoly goýmak, hemem saglygyny gorumak we berkitmek uguryny döwlet tarapyndan ýygyderli alad edilýär. Bu ýörelgeler durmuş geçirilýän döwlet siýasatynyň iler tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Gahryman arkadağımız bejergelýän çagylan saglyk ýagdaýy bu ýerde ýoly goýulan lukmançylyk hyzmatlary we oň netijeleri bilen gyzyklandy. Çağılan enatalary bu ýerde lukmançylyk hyzmatlarynyň ýokary derejesiniň ýoly goýulandygyny belläp, ýurdumyzda çağılan sagdyny ösmegi we jemgyýetimizde ilatyň saglygynyň berkidirme uguryny döredilýän şertler üçin gahryman arkadağymyza we arkadagly serdarymyza tüýsürekden hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Bu ugurda alınıp barylan giňgerimli işler Türkmenistanyň konstitusiýasyna jemgyýetiň we döwletiň en gymmatly baýlygy diýilip kesitlenen adamyň saglygy, hemem awadançylyk baradaky ähli taraplan aladanyň ýene-de bir aýdyň ýüze çykmasadyr. 6-njy maýda Milli Gençlik Halk Maslahatynyň başlygy Türkmenistanyň hormatly Ilýas Şulsy Gurban Berdimuhammedow Bäherden etrawynaky Arçman şipahanasynda bolup, bu ýerde halkymyzyň saglygyny berkitmek boýunça alınıp barýan işler hemem döredilen şertleri bilen tanışdy. Halkymyzyň we her bir raýatyň saglygy baradaky alada berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň döwlet siýasatynyň iler tutulýan ugurlaryň biri bolup durýar. Ýurdumyzda ilatyň saglygyny gorumak we berkitmek, jemgyýetimizde sagdyn durmuş ýörelgilerini berkarar etmek uguryny belen sebäplere ýetirli, hemem uly üstünlikler gazanylly. Hormatly arkadağymyz Gurban Berdimuhammedow Arçman şipahanasynda dynjalýanyň saglyk ýagdaýlary, hemem bu ýerde döredilen mümkinçilikler aýratynlyklary bilen içkin gyzyklandy. Dynjalýanlar gahryman arkadağymyza ilatyň saglygyny dikeltmek we berkitmek uguryny döredilen şertler üçin tüýsürekden hoşallyk bildirdiler. Köp ýyllaryň dowamyna ýurdumyzyň saglyk uruş ulgamyna ýol başlyk eden arkadağymyz Gurban Berdimuhammedow Arçman şipahanasynyň bejerjilik ukyby ýokary dereje eýe bolan mineral suwunyň adam bedenine täsiri barada anyk maglumatlaryň üstü bilen geňişlerini gurrun berdi. Şipahanada saglygyny berkitýän adamlar bu ýere gelýänleň sanynyň barha köpelýändigini, şeýle-de şipahanada bejerge almagy isleg bildirýänleň sanynyň artýandygyny nazara alyp, gahryman arkadağymyzyň şipahanada ýene bir binany gurup bermek baradaky ýüz tutmalaryny hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ýetirmegini haýyş etdiler. Arkadağymyz olaň haýyşyny bitirjekdigini aýdyp, Arçman şipahanasynyň öz bolşy taryhy, oň ösüşiniň tapgyrlary barada gurrun berdi. Gahryman arkadağymyz ýurdumyzyň saglyk uruş we derman senaty ministri wezipetine işlen döwürlerini Arçmanda täze önümçilik we senagat kärhanalaryny gurmak baradaky çözgüt kabul edildi. Şonda Mähriban arkadağymyz bu çözgüt bilen ylanyşman senagat toplumlarynyň Arçman şipahanasynyň çeşmesine ýarama täsir etjekdigini ma'lum edýär. Ýöneminge garamazdan 1998-nji 1999-njy ýyllarda bu ýerde guruluşlar başlanýar. Şolaň netijesinde Arçman şipahanasynyň çeşmesiniň gözi ýapylýar. Türkmenistanyň şol wagtky saglyk uruş we derman senaty ministri Gurban Berdimuhammedow bu ýerde alınıp barýan guruluşyk işleriniň şipahananyň çeşmesiniň kesilmeginiň sebäp bolandygyny ilmi taýdan esaslandyryp, şol wagtky Türkmenistanyň prezidentine degişli mazmundaky haty ýollaýar. Oň netijesinde guruluşyk togtadylýar. Şondan 2-3 ýyl geçen soň şipahananyň çeşmesi açylyp akyp başlaýar. Şeýlelik bilen bu ýerde gönüden göne gahryman arkadağymyzyň tagyllaty bilen giňgerimli işlere badylga berilýär. 2009-njy ýylda bu ýerde 400 orlyk täze bina gurulýar. Şipahana 7 kilometr uzaklykdan agy suw çekilýär. Hemem giňgerimli awdanlaşdyryş işleri ýaýbanlandyrylýar. Mundan başga şipahananyň çäklerine saglyk ýol çekilýär. Bu bolsa adamlaryň saglygyny berkitmek işleriniň şipahananyň melhem suw bilen bejerişiň sportyň durly görüşleri bilen utgaşdyrmagyny öpçün edýär. Şipahanada saglygyny berkitýänler gahryman arkadağymyzyň gurrunlaryny uly gyzyklanma we höwes bilen diňläp, oňa halkymyz galy berse-de tutuş adamzat ähmetli işler üçin tüýsürekden hoşallyk bildirdiler. Halkyň behwidi döwletiň behwidi diýen paýhatly jümläni aýdyp Mähriban arkadağymyz adamlaryň şipahananyň çägini geňiltmek baradaky haýyşlaryny nazarda tutup, şipahananyň we onuň mineral suwunyň mümkinçilikleriniň ilmi taýdan düýple öwrenilip gelinen netije laýyklykda bu ýerde 200 ýa-da 400 orlyk binany gurmak boýunça teklibiň taýýarlanjakdygyny we oň hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ýetiriljakdygyny belledi. Hepdeniň dowamyna
Şonaq möhüm wakalar hormatly prezidentimizin il-yurt bäkfetli döwlet ähmetli işleriniň rowaşlanyanyny watanymyzyň ähli wagtlarda ýokur depkinlerde ösýändigini äşkär etdi. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýurdumyzyň ähli ýerleri bilen birlikde Balkan welaýatyň düýpli ösüşlüğüň mekanyna urly. Mälim bolşy ýaly ýaňy ýakynna Türkmenistanyň Milli Geňişniň halk maslahatynyň başlygy hormatly Ýyly Ýaşulsy Gurbanyňoğly Berdimuhammedow ýakynlaşyp gelýän Tomus mögsümine görülýän taýýarlyk işleri bilen ýerine tanışmak üçin Balkan welaýatyna bolan iş taparynyň çäklerini Türkmenway şäherine arka dagly serdarymyzyň gatnaşmagyna täze açylan köpürli hassahana baryp görmegi, ol ýerde alyp barýan işler bilen bu ýerde zähmet çeken saglyk guruş işgärlerini täze zähmet üstünliklerini ruhlandyrdy. Şoňlary Türkmenway şäherindäki täze köpürli hassahanasyna halkymyza göwnü jaý hyzmatlar ýoly goýulýar. Halkyň arkadaly zamanasy ýylyna aprel aýynyň 15-ne hormatly prezidentimiziň ak pataty bilen Türkmenbaşy şäher köpürli hassahanasy açylyp ulanmaga berildi. Bu häzirki zaman talaplaryna laýyk gelýän hassahanasy öz işine başlamak bilen Balkan welaýatynyň raýatlaryna welaýatyň daşyna çykmazdan zerur bolan ähli saglyk goruş hyzmatlaryny netijeli amal aşyrýar. Hassahanada dünýä ýynyň bäbekleň eneleri şular ýaly ajaýyp şertleri döredip beren hormatly prezident ene yüreklerinin hoşallıklarını beyan ediyorlar. Men Türkmenbaş şäher köpürli hassahanasynyň dogrum bölümine men oglan däwek elim aldym. Bäňde men lukmanlara şefaat uýalaryna çok sag bolsun aýtýarym. Hemde şuň ýaly Akmermerden hassahana durdurup beren prezidentimize çok sag bolsun aýtýarym. Jany sag, ömrü uzak bolsun. Kakabayewa bebi mehri täze dünýä ýynyň ogul bäbegine halkyň arka dagly zamanasy gelende dünýä ýynyň münasibetli zaman diýip at goýanlyklaryny bu oguljuňam watanymyza ýurdumyza gerekli perzent bolup ýetişmegine arzu edýändigini bellidi. Häzirki zaman döwre we hassahanada zähmet çekýän lukmanlar döredilýän şeýle ajaýyp şertler üçin hormatly prezidentimize sag bolsunlaryny beýan edýärler. Beýik Ýeňişiň bayramy türkmen halkynyň belent watançylygynyň we edermenliginiň oňyň parahatçylyk söýjülük dörejek ýörelgilerini ata babalyň parasatly wesiýetlerini agrarlygynyň nişany hökmünde milli senamamyzda möhüm orny gelýär. Bu şanly sene münasibetli asly däwe görä ýurdumyzda dörli çäreler geçirilýär. 9-njy may güni münasibetli çäreler ýurdumyzyň ähli ýerlerine ýokary ruh belentligi ösen bellenýär. Bayramçylyk münasibetligi geçirilýän çärelerde merdana pederlerimiziň beýik watançylyk uruşyna görkezden edermenlikleri, gaýdusuzlyklary dogrusynda buýsançly gurulmalar edilýär. Çärelerde belenilşi ýaly watanymyzyň azuwdalygy ugrunda janlaryny gurban eden ata-babalarymyzyň ýowuz uruşda görkezden edermenlikleri biziň ýaş nesillerimiz üçin görüllü mektebdir. Urşun ýerinde galanlar, mukaddes ojaw saklan enelerimiz hem pajgaly urşun ýeňis bilen tamamlanmagyna sallamly goşuntlaryny goşdylar diýilip çykyşlarda aýratyny gytaldy. Hormatly prezidentimiziň başçylygyny, halkyň arkadagly zamanasy ýylynda halkymyzyň azuwda durmuşda, parahatçylykda ýaşaýanlyklary, parahatçylygy, azuwdalygy, dost dogonlugy esasy ugra edilen baky bitarap hem garaşsyz döwletimizde raýatlarymyzyň erkana durmuşyň hödürini görýänlikleri buýsançy bellendi. 5000 ýyllyk taryhy bolan türkmen halky ähli döwürlerde de merdanalygy, gaýdusuzlygy bilen tanalan halkdyr. Geçmişde en semesiýinmez döwletleri döreden pederlerimiz, serkerdelerimiz şöhratly taryhymyzyň sahypalaryna öz atlaryny ýazdylar. Biz şeýle gaýdusuz, pähim parasatly milletiň nesilleri dersiýip, çärelerde çykyş edenler belläp geçdiler. Şeýle de ýeňiş günü münasibetli 1941-1945-njy ýyllaryň beýik watançylyk uruşyna gahrmançylyk görkezden uruş veteranlarynyň hormatyna guralan aýdym sazly çärelerde çykyş edenler ata watanymyzdan alyslarda söwüşip, ene topragymyzy gaýratly goranlyklaryny watan ugruna söwüşiň ýerinde galan enelerimiziň bolsa giýje günü tille zähmet çekenliklerini gowunç bilen bellediler. Ýanglanan aýdym sazlarda garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistanyň bugünkü dünýä ýüzündäki awraýy, edermeligiň we padarlygyň nusgasyny görkezden gahrmanlarymyzyň, hormatly prezidentimiziň ýurdumyzy gülledi ösdürmekde alyp barýan tutumly işleriniň giň gerimli beýany aýdyň şoklalendi. Dawaralan dowamyny watanymyzyň ösüşli mendillerini wasp edýän şirin mukamlar ýanglandy. Mahlady dawaralar ýaş nesilleriň arasynda ata-babalarymyzyň ruhy ahlak gymmatlyklaryny wagt etmekde we watan söýjülük ruhuny belende götermekde uly ähmiýete eýe boldy.
Şeýle-de paýtagtymyzyň Aşgabat kinoteatrynda 1941-1945-nji ýyllaryň beýik watançylyk uruşyna gazanılan beýik ýeňsiň 77 ýyllyk sanly toýuna bagsanyp Gyzyl Kurty atly seper filmiň tanışdyryş dawarasy geçirildi. Bolan wakalardan ýola çykylyp surata düşürilen filmde adamsyny urşa ýeberen Gowher geliniň başyna Gyzyl Kurtösini atyp ömrü tüýänçä ýany öleşine garaşyp ozagyny gowrap oturan hakynda söhbet açylýar. Hormatly izleyijiler, häzir bolsa gepleşigimizde hepden dowamyna garaşylýan howa barada ýurdumyzyň hidrometeorologiýa baradaky gulluk tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam elik izleyijiler, hormatly izleyijiler. Bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senanamasynyň Nowruz döwrü dowam edýär. Mähriban adamlar, gelingen bolsa may aýynyň 9-ndan may aýynyň 15-ne çenli hepden dowamynda ýurdumyzyň welaýetlerinde hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanışyp Yani gelecek hepdeniň başynda we ahyrynda ýurdumyzyň çäğine gün matardan çyýly howa akynyň aýrlaşmagy netijesinde diýarymyzyň ähli welaýetlerine ýagşyň ýağmagyna, şeýle-de howanyň gejeki temperaturalarynyň durlukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Haýtaky ýurdumyzyň Balkan welaýetinde üýtgap ýağmurly howa bolup, hepdeniň başynda we ahyrynda ýagşy ýagar, ýylarym çakmagy mümkin. Demirat gün matardan tiýlik sekundda 8-13-den 12-17 metr ýetýän şemalyň sümügne hem de howanyň temperaturasynyň geceleri 11-16 gradusdan 20 grasa çen mayıl, gündüzleri 24-29 gradus, welaýetin Kanarya etraplaryna 18-23 gradus mayıl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň ahal welaýetinde üýtgap ýağmurly howa bolup, hepden başynda we ahyrynda ýagşy ýagar, ýylarym çakmagy mümkin. Demirat günatardan günnäre ugruny ötgän tiýlik sekundda 7-12-den 10-15 metr ýetýän şemalyň sümügne hem de howanyň temperaturasynyň geceleri 11-16 gradusdan 20 grasa çen mayıl, gündüzleri 19-24 gradusdan 30 grasa çen mayıl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň mar welaýetinde üýtgap ýağmurly howa bolup, hepden başynda we ahyrynda ýagşy ýagar, ýylarym çakmagy mümkin. Demirat günatardan günnäre ugruny ötgän tiýlik sekundda 7-12-den 11-16 metr ýetýän şemalyň sümügne hem de howanyň temperaturasynyň geceleri 13-18 gradusdan 21 grasa çen mayıl, gündüzleri 22-27 gradusdan 30 grasa çen mayıl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Lewap welaýetinde üýtgap ýağmurly howa bolup, hepden başynda ýagşy ýagar, ýylarym çakmagy mümkin. Demirat günatardan günnäre ugruny ötgän tiýlik sekundda 8-13-den 11-16 metr ýetýän şemalyň sümügne hem de howanyň temperaturasynyň geceleri 13-18 gradusdan 26 grasa çen mayıl, gündüzleri 23-28 gradusdan 34 grasa çen mayıl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyň Daşoz welaýetinde üýtgap ýağmurly howa bolup, hepden başynda ýagşy ýagar, ýylarym çakmagy mümkin. Günatardan günnäre ugruny ötgän tiýlik sekundda 6-11-den 10-15 metr ýetýän şemalyň sümügne hem de howanyň temperaturasynyň geceleri 11-16 gradusdan 19 grasa çen mayıl, gündüzleri 18-23 gradusdan 29 grasa çen mayıl bolmagyna garaşylýar. Paýtagtyň Aşgabatda üýtgap ýağmurly howa bolup, hepden başynda we ahyrynda ýagşy ýagar, ýylarym çakmagy mümkin. Demirat günatardan günnäre ugruny ötgän tiýlik sekundda 7-9-dan 10-12 metr ýetýän şemalyň sümügne hem de howanyň temperaturasynyň geceleri 13-15 gradusdan 20 grasa çen mayıl, gündüzleri 19-21 gradusdan 28 grasa çen mayıl bolmagyna garaşylýar. Hormatly izleyijiler, ýurdumyzyň may aýynyň 9-nda magnit gaýdasynyň durnuky ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Mähriban adamlar, siz may aýynyň 9-ndan may aýynyň 15-ne çenli hepden dowamynda ýurdumyzyň welaýetlerine hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanışýarlyňyz. Eziz watandaşlar, ýaz faslynyň günüň dowamynda howanyň derejesiniň üýtgap durýanyny nazara alyp, faslyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýle hem häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadadan 5 göterim artmagy, hemem howanyň akymynyň üýtgemegi bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňaýsız täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Howpsuz olan 2 metr araçagy berja etmek, elleri arasa saklamak zerurdur. Mähriban izleyijiler, bulary berja etseňiz, ýylyňyz senlik bastyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz.
Mehriban adamlar şuňyň watan habarlary getmeşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşleri betlenýär. Ähli ösüşleriň ödününde bolsa halkyň behidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.